Türkmenistan parahaçylygy we ynanşmagyny watan ýylyna milli bahar bayramyna başlap geçirilýän şäherler ýurdundan Liwap vilayatynyň çar kunjyny gurşap aldy. Liwap vilayat hemem Türkmenawat şäher häkimlikleriniň vilayat medeniýet müdürlüğiniň hemem zinalary bölüminiň guramaklaryny äle moşur öwüşgünni bedelen vilayat medeniýet merkezinde Nowruz gelli arkadagy diýara diýilen atlan ýaýwanlaryny aýdymsa dawaram tutumy bagtyar raýatlamyň bu sonjuny eşretli toý bayramı zamanamyň bu şykçyny öwürlüp alyplara ýansaldy. Bu ýerde bahar pasynyň mukaddes däpde surlamydyň gözeligi hem täsirlikler bilen ajaýyp saglaşyk emel etiren bayramçylyk sahnasynda vilayatyň medeniýet hem sunudy işgärleriniň sunutyň dürli uruny değişli dürüjlük toparynyň gatnaşmaklaryny ýaýwanlaryny bayramçylyk konserdi bagtyar raýatlamydy sunudy elemine seýle çykardy. Oň dowamyny milli bahar bayramynyň baglanşykly Seýitnalar Seýdady Nahy Döwlet Saz drama teatrynyň Nowruz bayramı barada taýýarlany edebi sazy çykyşy Ustad Aýdymşan ýerine ýetirmeklerine bahar pasynyň gelme bilen aly ruwan keşfe ýerine garaşdy. Hemişelik bir tarap diýarmyda gahrman arkadamydan halkymydan çuňur bäxtine ýurlan mukaddes ýürülüklerini milli bahar bayramyna baky berkarar watanymyzyň 30 ýyllyk şany toýuny başlanyny belent kengli aýdymlary eşretli toý bayramly zamanamyz üçin hormatly prezident bilen adyna aýdylýan hoşallyk uwalar bolup alyplara ýansaldy. Bu ýerde ustatlyk bilen ýerine ýetirilen milli däplemizden göz başarýan bagtyarlyk döwrüniň belent ruhy bilen sagdaşýan temizlige hemem gözeligi besenen tanslar edim gylymlamy bilen baglanşykly folklor çykyşlary töweregi aýratyn gözellik çaýdy. Soňra milli bahar bayramy münasibetli dawara ajaýyp bahar pasyny kybapdaş bedelen Türkmenawa şäheriniň iň gözel kunjoklaryndan biri Çarbag teýilgähine dowam etdirildi. Bu ýerde vilayatyň ähli etrapdaş şäherleriniň ýene milli dürüjlük toparlarynyň mukaddes milli däplemide şöhretlendirýän joşgyny çykyşlary gadymy hemem müdimi türkmen halkynyň baý ruhy dünýäsiniň sunugat bolup ýyla çykmasyna öwrüli. Bu ýerde ýaýwanlanarlaryny türkmen toýlarynyň aýratynlyklaryny özüne jemleýän dürli mazmunly folklor çykyşlary halkymyzyň dürüjlük dünýäsiniň juda giňdiginiň suwutnamasyna öwrüli. Türkmen halkynyň şöhratly geçmişiniň aýrylmaz bölegi bolan Nowruz bayramy bilen baglanşykly milli däplemide rasgaly bereketin bolçulygyny, türkmen topragynyň sahawatyny şöhretlendirýän sergiler, zinallamydan çeperelerinden çykan el işleriniň hünärmendiniň hemem senetkarlygyň taýýarlan owy hujuluk guralarynyň sergileri. Şonunla birlikde ekrançylyk meýdanlarynyň görnüşleri bayramçylyk dawratyna gatnaşýan bagtyar raýatlamyzda aýratyn täsirler galyrdy. Bu ýerde başy sadanylaryň belent kenglerden aýdan şyryny wazy aýdymlary, körpen etilen şadýanlyk bilen milli oýunlary oýnamaklary, bagtyar ýaşlaryň kiňiliklerde badalmaklary bu çäreň şowhuny hasam arşa oturdy. Bayramçylyk dawratynyň geçirilýän ýerine vilayatyň ustad türgünläriniň gatnaşmaklaryny sportyň dürli görnüşleri, milli sport oýunlary boýunça bäsleşiklen, sport görkezme çykyşlarynyň ýaýwanlanmagy, ýurdumyzda sagdyn durmuş ýürüleginiň barha dawaranýanynyň suwutnamasyna öwrüli. Diyarımızda rasgal bereket bolup gelen milli bahar bayramı münasibetli vilayatyň ähli etrapdara şäherlerine ýaýwanlanarlaryny dawarlarym ýokary ruhy bilen besenli.